Bilen 2025-nji ýylyň Medeniýet tepdelerining açylyş dawraty münasibetli bir ýere hökümet agdalary, Medeniýet ministriniň we onuň garamandaky guramalaryň, ýordamynyň dörejilik ugurly ýokary oky mekdepleriniň, jemgyýetçilik guramalarynyň, köpçülikleriň habar beriş terişleriniň ýol başlary hem de wekilleri, medeniýet işgärleri, sunat ustatlary hem de talip ýaşlar ýygnanýar. Bir ýerde bayramçylyk ýagdaýy emele gelip, binanyň girilgesine mihmanlar asyrly däwe göre meherle gaşlandy. Türkmeniň Agoý binasynyň eýwanyna şekillenir şoý amaly haşam sunatynyň eserlerini, şeýle-de paýtagtymyň we ýurdumyň vilayatlarynyň muzeýlarynyň ganlarlaryna saklanýan gymmatlyklary özüne jenmeýän sergi ýaýwananyrly. Bu eserler asyrlaryň jümmüşinden göz başalýan öz boşly däp desturlarymyz, halkymyň baý medeni mirasy we sunaty barada gurrun berýär. Soňra hormat prezidentimiň Ahali vilayatyna geçirilýän medeni tepdeleriň açylyş dawratyna atnaşlary iýberen gutlagy golly. Döwlet başçymyz dörejilik forumyň açylmagy bilen oňa atnaşlary tüýüp sürekden gutlap, Ahali vilayatyna geçirilýän medeni tepdeligi halkara parahatçylyk we ýanaşmak gelýän şöhratly wakalaryny has artyryp, ýurdumyň medeniýet ulgamyna gazanylýan ul üstünlikleri dünýä ýaýmakda möhüm ähmetli medeni çäre öwüljekdigini anlamallardy. Şeýle-de hormat prezidentimiň gutlagyna medeni tepdeleriniň medeni toplumynyň agdyr işgärleriniň göňünlerini galkynarýan, ýurdumyň dörejilik kuwatyny hasa ýokarlanýan sunat bayramyny bellädi. Gahryman arkadamynyň başlangyçlary we hormat prezidentimiň baş tutanlygyna durmuşa geçirilýän döwlet syýasaty netijesinde ýurdumyň yer ýüzünde parahatçylygyň, howpsuzlygyň binýadyny pugtlanmakda syýasy, diplomatik, ykdysady medeni insan-perwer ulgamlardaky hyzmatdaşlygy ösdürmekde Birleşen Milletler Guramasynyň tagallaryny işin gatnaşýanyny bellemek gerek. Köp asyrlyk medeniýetiň taryhy jemgyýetimizi jewetleşdirýän, ýurdumyzy baýlaşdyrýan, dünýä derejesinde hyzmatdaşlyk etmäge we bu hyzmatdaşlygy ösdürmäge hyzmat edýän insan-perwer ýolagylary sasanýar. Arkadaly gahryman serdarymyň iýberen gutlagy uly ruhaniyetlik bilen kabul edildi. Soňra Türkmeniň Agoý binasynyň sahnasynda sungat ustatlanyň, ýaş ýerni ýetirjileriniň, dürli milli dörejilik bäsleşikleriniň ýeňjileriniň we meşhur aýdymsa topalarynyň konserti boldy. Joşgyny çykyşlar Türkmen halkynyň baý mirasyny we sungat ustatlarynyň dörejilik ukyplaryny ýyda çykardy. Çykyşlarda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyň bütün dünýäde parahatçylygy, dost bolanlygy berketmek baradaky atyrly başlangyçlaryny münasip dowam etdirýän Arkadaly Gahryman serdarymyň alyp barýan giň gerimli işleri watyp edildi. Sungotumyň haqqotlary howanarym arkada, halkymyzyň çüwen bagty arkadaly serdarym. Arkadan serdarly watan demin bidedim bolar. Arkadagym türkmenleri älim içiredim bolar. Gursağımızda gursa yürek kasam dinetiz olur. Sungotumyň haqqotlary howanarym arkada, halkymyzyň çüwen bagty arkadaly serdarym. Soňra bir ýerde medeniýet halkyň kalbydyr aty edebi sahly aýdym sahly kompozisiýa gorkadyldy. Onu ýurdumyň teatr artistlary, Birleşen folklor dans toporlary ýerine ýetirdi. Berlin şäheri halkara parahatçylyk we ýanaşmak gelýän her bir güni şanly wakalara, ykdysadyýetimiň ähli ulgamlaryna gazanylýan zähmet üstünliklerini besenýär. Munyň özi ýurdumyň ötüş ýoly boýunça milli strategiýasynyň ýokary derejede durmuşa geçirilýänini gorkadýar. Häzirki döwürde ýurdumyzda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyň we hormat prezidentimiň Arkadaly Gahryman serdarymyň tagalasy bilen saýlanmadan ötüş ýolunyň rowaj gadamlarynyň aýdym beýanydyr. Medeni tepdeleriň şäherlerine ýaýwananylan aýdym sahly çykyşlarda milli ugurlar boýunça gazanylýan ötüşler we üstünlikler öz beýany tapýar.
görnüşler hepdeniň maksatnamasyna laýyklykda gurulýan çärelerin her iki zaman talaplarına we bagtyar döwrüň ruhyny kybap gelýäniniň nowatda tutamasydyr. Bu bolsa sungy dostlarynyň çykyşlaryna has aýdynlyk bilen äşkar edilýär. Her iki döwrüň estrada aýdymlary ýurdumynyň hemme taraplaryndan ötüşini wasp etmek bilen barkatarda halkymyzyň ruhy dünýäsynyň baýlaşmagyna aýratyn ýetmekdiler. Medeniyet tepdelerinin çäklerine gurulýan şäherler halkymynyň bagtyar durmuşyny we ýurdumynyň awadançylygyny dawarlandyrmagy esasy uğradynýa. Belen şäherler halkara parahaçylyk we anançmak gelen her bir güni şany wakalary hemde ýurdumyz we halkymyz üçin taryhy hikmeti bolan fursatlary betenýär. Munyň özi merdan halkymyzyň ruhy benetliginiň ýetip gelýän ýaş nesilläriň watan söýjüliň we ýurdumynyň ähli uğurlary boýunça sağlaşyk ösüşýäni düşen onuň aýdyň nyşanydyr. Häzirki döwürde ýurdumyzda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Ahryman Arkadamyň başlyna başlanan asly işleri hormat prezidentimiz Arkadaly Ahryman Ferdarymyň parasatly ýol başlygyna üstünlikli durmuş ýaşarýar. Milli ykdysadymyň ähli pudoklaryna ul ösüşler gadanylýar. Munyň özi araşdyr kemişeli bir tarap otamyň sağlaşyk ösüşýäni düşen onuň aýdym tutnamasydyr. Ýerde ýagnanan aýdymdyr sağlarda Hüçi oğurlar beýany tapdy. Ussat ýerine ýetirdiler. Estrada ýönçilери we halk bagçylary hoş hawaly aýdym sağlaryň üstülen Ahryman Arkadamyň hemde Arkadaly Ahryman Ferdarymyň halkymyň durmuş üçünçiligini nazarlayan beýik işlerini mehriban otamydy hemde ajaýyp teýratymydy wasp etdiler. Diňewer ýurdumyda däl, eýsem onuň çäklerinden daşardy da meşgulu eýe bolan folklor hemde tantoporlary özleriniň öz boşly çykyşlary bilen halkymyzyň asyrlar aşyp gelýän asyrly ýolaglaryny milli däp desturlaryny görkezdiler. Olaryň çykyşlary halkymyzyň ruhy dünýäsynyň baýlaşmagy bilen birgatarda şöhratly pederler bilen dünýä beren milli gymmatlyklarynyň giňden wagt edilmegine has ähmetli bolup durýar. Ýerde geçirilen bayramçylyk konsertine tomaşa edýänler artistlaryň ustatlyk bilen ýerine ýetiren çykyşlaryna ul höwes bilen tomaşa etdiler. Olar Berhara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüniň şany wakalaryna şaýat bolmagyň öýler üçin belin bagtyny berläp, şeýle ajaýyplyklaryň eşirdi zamanynyň döredileni üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Ahryman Arkadamyda hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Ahryman Ferdarymyda tüý türepden çykan alkyş sözlerini aýtdylar. Medeniyet tepdeleriniň açyş dawratyna münasibetli gurulan konsert atnaşlar öz dekinlerini açyp görkezip bayramçylygyň şanyna täze döreden aýdymsaz eserlerini halka ködürlediler. Olaryň joşunyň çykyşlary halkymyň we jemgyýetimiň durmuşynda möhüm orny eýleýän şany tene münasibetli gurulýan dawarlaryň şowkuny hatdartyrdy. Menim bolşaly soňky ýyllarda halkymyň ruhy dünýäsynyň baýlaşmagyna möhüm orny eýleýän medeniyet we sungy işgärler üçin aňara baş mümkinçilikler döredilýär. Bulganda amana asyrlayan giň meşgul özgörtmeler we halkara hyzmatdaşlygy taýýarlanan konsert maksatnamasynyň hasa täsiri bolmagynyň baş şertini emele getirdi. Ýurdumynyň medeniyet we sungy dostlatlary dikinlerini açyp görkezmekleri, dörejilik dünýäsyny baýlaşdyrmaklary uruna döredilýän mümkinçilikler üçin Ahryman Arkadamyda hemde Arkadaly Ahryman Ferdarymyda çuňur hoşallyklaryny bildirip, öz öňlerinde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmek uruna ähli tagallalaryny aýyrmajaklyklaryny ananýarlar. Bugünkü konsertde çykyş eden artistlaryň, estradaçylaryň we aýdymçylaryň hemde sadanlaryň täsirli çykyşlary olaryň ustatlygynyň habar berýär. Bolsa ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmeti bolan şany tene münasibetli gurulýan medeni köpçülikleriň çäreleriň belent ruha betlenmegini, olaryň aýratyn täsiri bolmagyny üstüne edýär. Şeýle konsertiň dowamyna ýerine ýetirilen aýdymdyr saatlar, folklor we tantoporlaryň çykyşlary ýurdumyzyň ýygy-ýyly gülläp etmegi, halkymyzyň bagtyar derejesiniň ýokurlanma uğruna ýygy-ýyly alady diýen Arkadaly Ahryman Ferdarymyň hemde Ahryman Arkadamyň bitirýän işlerine bolan hoşallygyň nyşany urly. Konsertiň dowamyna dorly çykyşlary goşup, ýerde türkmen toýlaryna mahsus ýagdaý emele geldi. Türkmen halkynyň döreden we dünýä ýüzünde iqrar edilen kuş deputaty dawaranyň şowkuny hatdartyrdy. Ondan çykyş edýänleriň çeýeligi, hereketleriň sağlaşygy, milli mirasyň öz boşlugyny, onuň köpek uçkunlygyny hasa aýdynlygyny äşkar edýär. Maksady medeniyet tepdeleriniň açyş dawratyna münasibetli guralan konsert ýokary okunatga şartlyk şowkuny betdenli. Alkış aýdýar, evin arkadamyna
yaşayacağız.